Türkmenistan Hazarüstü gaz geçirici taslamasyny ýene gün tertibine getirip, bu uğurda Ýewropaly hyzmatdaşlary bilen özara gatnaşygy dowam etdirmäge taýýardygyny aýtdy. Bilermenler Aşgabat bu mesele boýunça gysgaly herekete geçmese, onda bu taslamanyň düýbünden amala asman biljekdigini duýdurýarlar. Türkmenistanyň öz gazyny Ýewropa aktyrmagy mümkinçilik berjek taslama, gaýtadan açyk gyzyklanma bildirip başlamagy görnüşinden Russiýanyň Aşgabat, hususan da onuň energiýa resurslary babatynda dyzmaçlyk görkezýändigi aýdylýan döwrüne gabat gelýär. Ukraina garşy esassız urşy alyp barýan Moskwa halkara sanksiýalaryndan soň özüniň gaz eksport uğurlaryny diversifikasiýalaşdyrmak boýunça tagalla edýär. 12 awgustda Türkmenistanyň hökümet başlygynyň ornbasary, Daşary işler ministri Raşid Meredow Aşgabatyň Hazarüstü geçirjisine diňe bir ykdysady ýa sowda esaslanýan taslama hukmynda däl. Eýse, energiýa serişlerini öndürjüleriň, sarp edijileriň we daşaýjylaryň bähwitleriniň we peýdasynyň deň tutulmagy esasynda global energiýa howpsuzlygyny we durnuklulygyny üpçün etmek boýunça esasy şert hukmynda garaýandygyny bellidi. Türkmen baş diplomaty Awazadaky Hazar deňizi paraxçylyk we dostluk deňizi maslahatynda eden çykyşynda Hazaryň hukuk durumu boýunça konwensiýanyň kabul edilmeginden bäri 5 ýyl töweri wagt geçen bolsa da, bu uğurda göze ilerlik netijeleri nyktap bilmeýändigini hem sözüne goşdy. 2018-nji ýylda Gazagystanyň Aktau şäherinde ylalasylan bu konwensiýada şol sanda Hazarüstü taslamasynyň çekilmegi bilen iltisikli kanuny ýagdaýlar hem bellenip geçilipdi. Türkmen häkimetleri soňky bir aýyň içinde uzak wagtdan bäri gurruňy ýatan Hazarüstü taslamasyny ençemegede gün tertibine getirdi. Resmi ýagdaýda bular ýurdun ýalgyç eksport uğurlaryny köpeltmek tagallary bilen düşündirilýär. Ýönetimçiler munyň Hazarüstü proýektini oňlaman gelýän Russiýanyň Türkmenistan, esasan hem onuň energiýa serişleri babatynda gyzyl çyzygy geçen bolmagynyň mümkindigi bilen düşündirýärler. Ýogsa, Moskwanyň Ukrainadaky urşundan soň Türkmenistan Russiýa bilen siýasy arenada has ýakynlaşdy we ony özüniň strategik hyzmatdaşy atlandyrdy. Türkmenistanyň energiýa pudugyny ýakyndan izarlaýan energiýa howpsuzlyk meseleleri boýunça bilermen John Roberts goloýdy Türkmen resmiýetleriniň Moskwanyň Merkezi Aziýa Hytaý gaz geçirjisiniň üstü bilen Rus gazynyň eksportyny artdyrmak meýillerini alada bildirmegine ünsüt çekdi. It is very, very striking because the language used by the Turkmens bu juda we juda geň aldyrjy boldy. Sebäbi türkmenleriň bu beýanatda ulanan diline üns bermeli. Onu türkmen tarapy Russiýanyň, Gazagystanyň we Özbegistanyň gatnaşmagynaky üç taraplaryň gaz birleşigi diýilýän boýunça öýde bilen geňeşmeleriň geçirilmänligini, bu çemeleşmäniň öýde üçin düşnüksiz we kabul ederliksizdigini aýtdy. Aşgabat munyň halkara hukugynyň kadalaryna çaprazlygyny hem belledi. Bulary aýtmak üçin hakykatdan hem ören agyr dil ulanyldy. Bu ýagdaýlarda Türkmenistanyň Russiýa babatyna ören uly bir aladasynyň bardygy anyk, emma munyň takyk nämedigini aýdyp biljek däl. Emma türkmenler häzirki wagtda Ruslardan juda we juda nägile. Beyond that, what the specific concern is, I do not know. But they are clearly very, very unhappy with Russia at the moment. Deep Roberts 15 awgustda azatlyga gurrun berdi. Seýlede Aşgabatyň Hazarüstü taslamasy boýunça beýanatlaryny ýygyrmlaşdyrmagynyň hem bu aladalar bilen bagly bolmagynyň mümkindigini sözüne goşdy. But it is possible, indeed it is probable that the two are connected. Türkmenistan Hazarüstü taslamasy arkaly Azerbaýjanyň üstü bilen Türkiýa, ondan aňry hem Ýewropa ýurtlaryna ýylda 30 milliard kubmetr tebii gaz eksport etmäge isleg bildirip gelýär. Ýöne energetika ekspertlary häzirki bar bolan gaz geçiriji infrastrukturalary bilen munyň mümkin däldigini, üstesine köp mukdarda türkmen gazyny Azerbaýjandan aňry Ýewropa iýermek üçin täze gaz geçirijilere zerurlygyň bardygyny aýdýar. Galy bersede bu taslamanyň bir tarapy bolmaly. Azerbaýjanyň prezidenti Ilham Aliýew milliardlarça dollara durjakdygy çaklanylýan bu proýektiň mali meselesine hem üns çekdi. 21-nji iýulda eden çykyşynda ol taslamany maliýeleşdirjek taraplar mälim bolmazdan onuň durmuşa geçirilmegini sorak astyna aldy. Munyň bilen baglylykda Türkmenistanyň özüniň öňe sürýän Hazarüstü taslamasy boýunça
gyssagyly herekete geçmesi, onda Aşgabatyň Ýewropanyň energetika bazary ugrundaky bäslesikde ýyda galjakdygy duýdurulýar. Amerikanyň Aşgabatdaky ozalky ilçisi häzir Trans-Caspian Resources başlangyjynyň esaslandyrjylarynyň biri we egindes başlygy Alan Mustard. Egerde Türkmenistan Ýewropa Birleşiginiň gazyň alternativ çeşmelerini tapýança hereket edip başlamasy, onda hazır üstü gaz geçirici proyektiniň durmuşy ukypsyz boljakdygyny aýtdy. Masterdyň bu wagtda mümkinçilikler penjeresiniň barha ýapylýandygy baradaky bellikleri 14 awgustda Azerbaýjanyň Trend neserinde çap boldy. Ol hususan da Arkadag şäheriniň gurulşygyna milliardlarça dollar çykaran Türkmen hökümetiniň Kaspidaky degislilikdäki kiçi turba geçirici proyektini maliýeleşdirmäge ukyplydygyny hem belläp geçdi. Emma bu ýerde gurrun doly hazır üstü gaz geçirici proyekti barada gitmeýär. Munuň deregine Azerbaýjanyň Azeri, Çirak, Güneşli, Avsor gaz ýataklary bilen Türkmenistany degisli Banka Livanowa gaz ýatagyny birleşdirjek tepleji turba barada gurrun edilýär. Bu proyektiň bahasynyň 400-600 milyon dollar ağırlığında boljakdygy çaklanylýar. Türkmenistan şeýle-de Norlun akıllı şäher gurýar. Onun bahasynyň 4,18 milyard dollar boljakdygy çaklanylýar. Yarım milyard dollarlyk geçirici proyektiniň bahasy gurrunsyz Türkmenistanyň maliýe mümkinçilikleriniň çägine ýerleşýär. Bu proyektiň getirjek girdejileri göz öňünde tutulanyny bu oýlanşykly ýatyrylan sermaýe bolardy. Deyip Trend neseri Masterdyň sözlerini getirýär. Energiýa bilermeni Robert bu gurrunga giden proyektiň oňoýly netijeleriniň bolup biljekdigini, emma Türkmenistanyň bu ugrda oňoýly beýanatlar bilen birlikde oňoýly herekete hem geçmeginiň zerurdygyny anyklady. Ol Aşgabat häzir pursady elden gidirse, onda hazır üstü proyektiniň umuman galyp biljekdigini duýdurdy. I think that's pretty true, yes. And there's a reason for this. Europe is doing two things, facing two problems simultaneously. Munyň öz sebäpleri bar. Ýewropa häzir bir wagtda iki mesele bilen ýüzbeýiz bolup dur. Bularyň birincisi Rus prezident Vladimir Putiniň Ukraina çolup uruşy başladandan soň Ýewropada dören gaz ýetmezçiligi bilen bagly. İkincisi hem klimatyň üýtgemegi sebäpli ziýanly ýangyşlaryň karşılanmagyny azaltmak meselesi. Energiýa çeşme hökmüne gaz ulanmak tendensiýasy gitdigiçe petelýär. Bu ýagdaýlarda Türkmenistan ýaly täze 3-nji Ýewropanyň energetika bazaryna girmekçi bolsa, ol muny edil häzirki pursat amal etmeli. If a new supplier, such as Turkmenistan, wants to come in, it needs to come in now. Deep Roberts azatlyk bilen söhbetdeşlikde belledi. Käbir ekspertler asliýetinde Türkmenistanyň hazır üstü taslamasynyň amala aşmagyna gyzyklanma bildirmeýändigini, munuň deregine bu barada gurrun edip halkara arenasynda özüniň aktuallygyny saklamak isleýändigini aýdýarlar. Türkmenistan häzirki wagtda özüniň daşary ýurtlary iýerýän mawy ýangyjynyň agrymly bölegini Hytaý ugru boýunça eksport edýär.